Al garagol oglanlardan gorasyn ip takdyr. O näli garawal? Men agarawal. Onu gitti enesine ait. Men näle oň ýanyna baryp bilmeýän. Sen gowsy özüňe akla oturmada düzeljek bol. Nädip? O işler et. Adamlara haýryň bolsun. Belki şonla maksadyňa ýetersiň. Innem ýürü. Senden başga da işim kän. Adam mı? Yok mu? Inni nämet bolar? Näle gowy? Gowy, ödüň näle? Ay boljak. Leyla garaşan. Ýokly, liftde garaşan. Liftim Leyla'nı getirip berýärdi. Ay goýsan ay Murat. Goýjak gelay. Leyla, Salam. okuwa barýanmy? Yoksa da meni yama okudu. Baryan yoksa sana baryan yok. Men qara qoli doğru yola sana sevgin yüreğimde yanar sana baryan yok. İnne bana özgü yol yok. Benim durmuşuma yine bu cadılıca mehirlice bakışın misi yüreğime atılan beni hep kişi tanıya. İnne tade meni hep kişi halaya. Sana varyan yolu durmuşun alaya. Sen sevgin için açacak sevmem adava. Bu yolun sonunda sen başlaydığın birinci. Şom üçün ben bolaymalı yengeci. Bana güç verir bu sevgin gücü. Güçlüğü kıyın kıyınçılığı sana baryan yok, baryan yok. Baryan yok, sana baryan yok. Sana baryan yok. Sana baryan yok, sana baryan yok, baryan yok, baryan yok. Sakla lifti! Salam aleyküm. Hala. Murat gelle. Yo, sağ ol molim, sağ haber. Gowy işte men tek güýje girmen röýdi. Murat. Ahir tuttum ay seni. Galamyň açypdyr. Sen tapmakka tykyn düşdüle. Heriyede gözüm eýleňdi menen gaçýan. Ýygyňdan gyrgyrsam molum alyp gitýär. Sen maňa goş gelmana başlasaň kömek ederim diýipdiň. Men şu taýda bir zatlar ýazan boldum. Belki okap düzeltmeler bar bolsa düzeltip berersiň. Elbette.
Ýöne gülmejeňe söz ber. Böyle. Borana men gideýin arkaýyn oka ber. Eger de goşyňy teretsem menden bir akşamlyk nahary. Duşa çağırjak bolýam. Ýokla. Ýöne çay başyna goşyň üstüne işlerdik diýjek bolýam. Hani ýa nahardyla? Ine çaýy urulmy? Oýun etdim. Söz bermäýin, barjak bolarym. Sag bol. Sağ ol. Gülnar. Seni söymek, bu bulutların arasında günü görmek, hatta soğuk gecelerine yıllığı duymak, ümsümlükte acayip bir ovaz eşitmek. Bu täsin duygular, sen kara gözlerinde ummasız özünü boyun egdirici gözellik bilen oýanýar. Ol şöhle saçıp yıldız kimin yıllarda ya. Sen men durmuşumy müňlerçe pikirler bilen doldurýan. Yaşamak pikiri, sen ýanynda bolmak pikiri. Söymek ve söýülmek, döretmek, düşünmek pikirlerini sen men üçin täsin bir dünýä açyp berdin. Her gün şol dünýäde sen bilen bolmak men üçin uly bagat. Goý bu zatlar ömür waky bolsun. Beýledingmi? Hawa ýok, häzir. Belli de ýoksam ýadyňdan çykar. Sağ ol. Men sumkaňy alyp git. Uy. Duyguň bilen aýtdym. Duyguň bilen aýtsaň şonda gowerer. Gowum apa? O gowy, özüň näl gowmy? Hudaýa şükür. Bolja. Men öýlälik bolýan älerni. Ýokla, sen ondan gatar kaýym bol. Öýlänligi diňe pulsuzlyk bolup biler. Ýöne sen men bilen bu arada gurlaşmaga gelen näsiň? Ýokla. Onu aýdyp otur, näme hyzmat? Aýtsam, men bir gyý duşga çağırdym. Men ilkinji duşumy ýatdan çykmajak pursatlaryň birine uresim gelýär. Şoň üçin men sen ýanyma kömek sorap geldim. Muratsan, men sana kömek eder. Ýöne ýatdan çykmajak pursatlaryň birini özüň etmeli bolsun. Men razy. Sen o ýyda bolan söýgüňde nämeler duýýan? Ýylalyk, gözellik, ýagtylyk, mulaýym owaz, ajaýyp güller. Täze bir asmana, ganatlandyrjy dünýe. Ýokaryk, hassa ýokaryk, tükenüksiz elem giňişligine. Ana, gördüň dämi? Şu aýdýan zatlaryň durmuşy geçip bilsen, ýatdan çykmajak pursatlaryň biri bolar. Ýöne gaýrat et, ýokaryk burçma. Gaçyp ikinji ýatdan çykmajak pursat edäými? Bolýa, bolýa. Sağ ol opa. Ay hiç de Muratsa. Ya sağ ol. Bolya, sağman var. Murat. Ana şunun hakyky söýgü.
Sen bugün ören ajaýyp. Sağ ol. Senem hiç neneň däl. Näme beýle seredýäň? Inan bilem ok sen bilen bile oturanma. Bugün bir hilek düş ýar bolup dur. Ýeje? Men sen ýadan goşgulan okudum. Ören oňa. Gülmediňleri? Ýokla. Aýyrmaly goýmaly düzetmeli ýerleri barmy? Ýok, maňa ýarady. O ýatdyň. Sağ ol. Men sana ýüregimden çykýan sözler aýsam bolarmy? Aýdy ber. Yürekden çykýan sözleri diňlemek gaty gyzykly. Sebäbi olar ýalan bolanok. Näme bilýän?
Nira, gel bari. Gel. Gel ay. Nem üçün geldin? Ha? Nem üçün geldin? İnnem oňaýmala kininde. Nira var ýaňyndy. Tagat etere do. Tagat 12 boldy. Bar kunlary işlerýän sen bize. Öýdünne ýok leýlejek bolsaň, menen üç sagylyň atasy bolup seňi daglap bermelerine ho. Hey, sene. Soň çynym. Ejemle sen öýermeli netije geldik. Ayağa men entek. Gurleme. Şu meni urlap durkam gurleme. Son kim dinlese şo dinlesin seni. Ine. Ejem sana gıysap koyupdur. Zoramın izdiye men bagtyma duşmadan algyy. Hala sana öýlenirsin. Halamasaňam öýlenmeli bolarsyň. Miradi! Sen näýle adam sen? Gelneseň jiglen ýatyr. Maňa gorkun röýtme, ýöne solar gorkun bolsa bilýärmi? Hadi dik kıyıqırıp. Neme? Dinle. Ol kakadın tutum sen molmun diyara o. Ol da ne adını da neme diyeceksin? Ha, asır dedi.